Türkmen Demir Ýolları Agentliginde hormatly prezidentimizin äne 1000 ýyllıklardan gözbaş alýan medeni daty täze kitab bilen tanıştyryş dowratyny Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna ulag we kommunikasiýalar agentliginiň hünärmenleri milli däplerimize, gymmatlyklarymiza, halkymyzyň gadymy taryhyna, şeýle-de köp taraply medeniýetine bolan çäksiz hormat üçin arkadaly gahraman serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Çıkışlarda dünya sivilizasiýasynyň ösüşine münasip goşan halkymyzyň beýik medeni mirasyny we taryhyny düýpli öwrenmegiň aýagly saklamaň hemde giňden wagt etmeň zerurdygy beýan edilýän kitabyň möhüm ähmiýeti bellenildi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýän günlerine, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde peder ýoluny üstünlikli dowam etdirýän, Arkadaly Gahrman serdarymyň parasatly baştonlygyna bagdalyga berilen taryhy özgörtmeler bugünkü günde biz ýaşlarda bagtyar we awadan geljegi bolan anamyny hassa berkitdi. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyň Türkmen taryhymyzyň 1000 ýyllyklary barada änew 1000 ýyllıklardan gözbaş alýan medeniýet adly kitaby änew şäheriniň Türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýip aglan edilmegi hemde Pehim Paýgat ummany magtym bolup Praga ýylymyzda beýik akyllar şahyrymyzyň doglan gününiň 300 ýyllygyna we ähli watandaşlarymyz üçin uly toý sowgady boldy. Hormatly prezidentimiň bu ajaýyp kitaby türkmen, rus, İngiliz dillerine neşir edilip, yurdumyzyň şol sanyna, daşary ýurtlarynyň giň okuýjylarynyň ünsüni, baý maglumatlary bilen özüne çeker. Änew dünýäniň maddi medeniýetiniň möhüm sahypasy bolsa, magtym bolup Prag bolsa, dünýäniň ruhy medeniýetiniň ösüşine goşan beýik şahyrdyr. Hormatly prezidentimiň änew 1000 ýyllıklardan gözbaş alýan medeniýet adly kitaby her bir Türkmenistanlynyň ýan kitabyna öwriljekdigi hemde geljekki nesillere ýetiriljekdigine berk inanýarys. Bizi bagtyarlyga ýetiren, bizi ähli wagtly görüm-görelli bolup durýan, bizi ýagty ertirlere sary alyp barýan ýaşlarymyzyň hak howanlary Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde Arkadaly Gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaşyklara beslensin. Arkadaly Gahrman serdarymyň ýeti galamyndan çykan täze eseriniň Pehim Paýgat ummany magtym bolup Praga şygarasynda geçýän ýylda halkymyza ýetirmegi döwürleriň arabanyşygyny häzirki we öňkü nesilleriň dowamy etdiligini şöhlenýän diýip çykyş edenler aýtdylar. Şonuň bilen baglykda çykyşlarda hormatly prezidentimiň täze kitabynyň bölümleri barada durulyp geçildi. Çykyş edenler bular barada edip änew dünýäniň maddi medeniýetiniň möhüm sahypasy ýoklugyna orta çykýan magtym bolup Pragynyň bolsa dünýäniň ruhy medeniýetiniň ösüşine goşan beýik şahyr dogrusyna ajaýyp pikirlerini paýlaşdylar. Atababalarymyzyň biziň häzirki günlerimizde şeýle gelip ýeten gymmatly mirasy sunugat işgärler üçin eýsilmez ilham çeşmesi bolup galmady diýär. Hoşsunna da döwürleriň arasyna ara baglanşyk nesilleriň dowamatllygy özüniň aýdyn beýany tapýar diýip çykyş edenler noktadylar. Änew gözel ýerler barada durup geçmek bilen hormatly prezidentimiz bu ýerdäki naýwaşy binalaryň bir hökmünde Milli Akboğday Muzeýini gurkadýar. Gadymy änew taryhy däplerine geçirilen gazyw agtarış işleri netijesinde tapylan 5000 ýyl mundan ösürip ýetişdirilen Akboğdaýyň däneleri bolsa, muzeýiň naýwaşy we täsir garlarjy gymmatlygydyr. Şöhratly atababalarymyzyň bu bereketli toprakda kemale getiren ekrançylyk däpleri häzirki döwürde täze maglumat bilen baýlaşdyrylýar. Gadymy änew medeniýetine günleriň beýik söz sadyk we akyllary, magtymly Pragynyň döredijligine başlanan şäherleriň hemde dawralaryň 2024-nji ýylyň seni ýazgysyna münasip orny eýiljekdigine şeýle-de halklaryň arasyna aslanjykly dostluk gatnaşyklaryny putunlanyrjakdygyny anlamalary. Bu başlangyçlar Pehim Paýgat ebediligini, taryhyň mysalyna ýeni döwürde dawrananlar ony dünýä ýaýar. Tanıştırıcı dawratyna atnaşylar Arkadaly Gahrman serdarymyň änew 1000 ýyllyklardan gözbaş alýan medeni datly baý many mazmuny eýe bolan kitabynyň medeniýetiň gymmatly ýadygarlyklaryny ulgamlaýyn toplamak, düýpli öwrenmek we wagt etmek babatda döwlet başlama tarapyndan durmuşa ýaşalýan giň gerli işleriň aýdyn görkeşdirdigini bir agdan bellediler.
Şoň görä-de hormat prezidentimize bu urdalyp barýan işler üçin hoşalyk sözleri beýan edilip, şeýle eserleriň höwüriniň köp bolmagy arzuw edildi. Taşdaş dawlatynyň akyryna otnaşlar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler.